Ýagşy geldiňizmi? Marhamat. Rahmet. Hoş raýsan. Gep ýok. Bir seniň net moda düzüp ýürübilmedik. Haçan garasaň birewi paltony ýyrtyk döwnek. Hawa, köne topby. Öle geldik. Isap, rahmet. Işiň gelişsin. Sag bol. Hapyz! Adyň kim edi üke? E? Hemdem dediň ýa, hä? Bunyatbek Seýidowyň şagirti eken sen, hä? Men Zerip Kyzykçynyň özüme. Gep ýok saňa üke. Gep ýok. Eşullaňam ihon ilk goýuň eke ihon. Eşullaňam eşdip oturtdylar koşkyňy. Hemme kaýyl kalyp oturtdy. Isap, dan bäri bir hapaman senden jora. Ine şawata toýa geldiň. Amanjyk diýin üzümi suwudy iki oýunçy wa. E bize yana üçünji sortany alyp barasan. Menden sel hoşraýrakyny. E bizlere ýurtam alyp baraky. Lekin şu ýigite şullasyna bir karsayk bolsun ölmeýsile. Ina bu seniki. Koluňda seýrep durgan toruň koluňdan düşmesin. Ina bu popakly başyň halkymyzy ýagşy gününden çarçamasyn. Ýürekiňden, diliňden çykaryp aýtgan küý-koşuklaryň bilen hyzmat kylyp, şu alyjanap halkymyzy ýagşy günlerinde hyzmat kylyp ýürübe. Isa, harap düşünedi beý. Lekin oýunçylaryňa gep ýok, aýnyk saňa oturgana bir minuta gelip git, janyň naýnany seni. Ge, ge. Seni apaň uzun meni üçin doganyna ýaňylyşyp şawatly ýürüpsen sen. Ge. Wah, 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 wah. Oýnuny hem men gördüň ya ha. Yardı. İsap. Bir anam baryp geldin ya. Yedinci skorsta oýnadyň. Husny jamalyňam gep ýok. Syndyryp durupdy. Hemmesinden maňa adyň ýakdy. Adyny bildiňiz deme muny? Ýaman bir erkeke ýakadygon, bir erkekni kanyny kaýnatadygon ad eken na. Ada garaň. Mine ber. Mine berni m harpy dik. Meniki bol mine ber. M i mine berni i harpy dik iljaý min dur mine ber. M i n mine berni n harpy dik nagli bolma mine ber. M i n e mine berni e harpy dik eriň bolayım mine ber. Çek. Ýagşy gep öpsen. Uf. Hemra şaşlikçi. Ey pasrednik, nire sen? Sağlıkın yaxşıma? Toyların kutlu mübarek olsun cora. Pılın mundanam köpelsin. Ap barıp Kazakta balları sata be. Giyevi git. Ey Karakaş. Harap bir gün hoşraysan. Biz evelem yaman bala mesedinden büyündüm hoşraysan. Tüfelem. Göz değmesin ülke cemalına göz değmesin. Kaddı besti kemalına göz değmesin. Koşa koşa ferzentlerini görüp bahtlı olgaysan. Mudam bahtı ikbalına göz değmesin. Tüfelem ülke. Otur eve. Şu... Galın üstüne baryp durayım. Beri boyum ösmeydi kalkında. Yaxşı. Meni rengi royum kime ne etip takı? Hatırla yaxşı mısıla? Sizlere boğan hürmetimiz çeksiz. Bir yıl görmesek hem akşam görgen ne olup duraveremiz. Sağ bolunla. Amin. Wagyrdap oturgan hatynlara eňekine güýç-kuwwat berewersin. Allah. Basaweriňle. Çingaçuk Jumon zyň. Zyň. Kameraçy düşürip durupmysan? Düşür ilayim Huda düşürmegeý seni. Düşür. Hemra şaşlikçi. Hemra. Kyzyklysynda aýtsaň her wagtdan ýanyňa baryp duraman dewediň. Eşullaçylara karsek çaldyň, oýunçylara çaldyň, maňa karsek gerekmidi? Her wagtdan 500 miň berip dursaň. Hawa. Ana nemiş? Zerip boy seni Hazarystan ekkelemiz, bizleri güldüresen dep, azgına azgına güldür. Bizeni yurtnu adamları. Kazakystana, Rossiýa katnydy. Ilajy bolsa Kazakystan, Rossiýa dogrusynda gep aýt diýdile. Men garypa mikrofony bergenden dewreýe okat geledi. Hiç bir işim gelişken wagty ýok özü meni. Okat ziripi gepinden mazalahu. U kakşa bölewesu. Ýa palaw issi wagty ýeriş gerek. Şunuň üçin indi meni hazirki geplerimi ýarysyny eşitedi tam bula. Işim gelişmeýenini aýtjakma aga. Işim gelişmeýenini. Elatda bir kino başlandy. Şeýtenet diýen. Ýaňky şeýtenet diýen kino başlangandan keyin bizeni Hazarys Kerwekde dogulgan aňrujy erkek balany ady Esedbek bolup gitdi. Ogul dogulsa Esedbek bolaberdi. Agabek Sabirow diýen eşullaçy çykdy. Hemme danydy. Kerwekde dogulgan bala Agabek bolup gitdi. İsaf aga, İsaf. İsaf, ey usta puluňyz köpelsin, öýüňizde toý bolsun. Terepimi alganyňyz ýadyňyzda ama. Ha, ine muny danadym ku men. Karakaş niçik? Öküz soýup durupmysyz? Oz. Apalaram ýaňkylary Agabekni kuşkuna ýeri çoldular. Bize zerip boldukdan şawat güllen püllene danylywedik. Balasyny adyny ewelden zerip koýganlaram özgertirdi ah. Şuňa okşamasyn. Şu itden bogana okşamasyn. Işim gelişmedi. 40 merte uruş tapdym. 40 ýaşdaman. Bir urup görmedim ah. Asaňam hemme Kazaka gitedi, hemme Pitere uruş ýurtuna gitedi. Wýana gelednan ýykyljak bolup ýatkan jaý ýykyladnan bir hili bir hili kurulady. Bir hili bir hili toňkaýgan maşynla geledi ýaňkylar işkine. Hatynym aýtdy, Ine bu bala dedi kerpiçiňizi küýüp berip, bizer guşlary öwrüp berip ýüri dedi. Karaň ne diýen boýup gitdi. Sizem orus ýurtuna baryň dedi. Ahy hatyn, a bular 9 aýda dogulgan. Göwdeli balla, işe ýarydy. Men nişeteme orus ýurtuna baryp dewedim. Aly mälumatlysyz, Taşkentde okygansyz, hyýly dilewarsyz. Adamlara emellep anekdot aýtyp berip günüňizi öteresiz dedi. Ýaňky hatynym meşmeşesi menem orus ýurtuna baryp edim. Höde zirip gyzykçymysan? Kuranbaý domullamysan? Metkerim doktormysan? Höri bile işi ýok. Ýaňky rastor bilen galtekteki topura ap baryş gerek. Bolmasa kanyňa tarat etedi ýaňkylar. Ýatkan wagty nire gelesen ah? Işlep işlep gelesen. Üç kanaly kwartira gejelike 35 adam ýatady, gündüzlike 40 adam. Bir körpeçe 2 adama. Ýa asmana garap ýa ýere garap ýatyp ölmeýsen, ýan baş ýatasan. Kapyşyp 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 ýatasan. Kasany birsi birsine gizgenli. Pul işläp pul tapyp ýürgenle samolýota bilet aldy, poýeza bilet aldyna uýana dep boldy. Şu bize okşydan bırak kesel kiddi-da ýürgen 5-6 bala kaldyk. Sowukam berip ýatypdy. Kar dizden pulam ýok. Kise hapa. Ýetmeke okşap oturypmyz. Balla dedim bir de oturmaly köçeye çykyp bir aýlanyp geleli. Huda bir nese gara berer dedik. Atdy diýen joramyz aýtdy men çykymman. He? Kestonumy dagy ba. Asaň bir hywaly bala bar edi. Ony benzin bilen ýuwsaň gitedi dedi. Ahy bir kasa benzin bilen ýuwsaň gitedi kaka ýaňky ýetim ah. 50 soma ully ýarym çelek benzin ek gelipdi. Legene kuýgan çelekdeki benzini kestona ezip imetken eken ýaňky tinin dog gitgen. Kestony sykyp wişilkeye ildiripdi dan. Kuhnada bir joda ildirik koýgan. Kuhnanyň aýnasy açyk. Ýaňky ýuwulgan benzini ýuwulgan kestony benzini işçisi bilen çykaryp, atdyny kir ýuwgan legenindeki benzinisini hem çykaryp, bizere kwartirany berip goýgan Totýa mamaňy işkini ýanyndan işetip ötürip durupdy da ýaňky. Totýa mamaňy mundan dym zor işlidi. Bir ýandan çykdy bu. Indi orusçalap geplep ýüredi, orusça düşünmänden keyin işindep duruberdi da. Вы что? Taksikaman что ли? Benzin pahnit. Üye ot berjek kime ya? Dep ýürüberdi. Ansan keyin birisi aýtdy, atdy. Benzinini yok et dedi. Atdy. E, Emre aga, niçik? Esselamu aleyküm. Atamı jorasy, nişsiz. Sağlıkly ýagşyma? Sen kelleň kadamaň bu. Kadamamy bilemen ha. Toç kedin ha, toç kedin, tapba bizni rüç kedin, tüfelem göz demegey kadam eken boç kedin. Enar apam niçik? E, akılcan apam, akılcan. Akı, e, Ürgenç'teki Enarcan apam edik. Asan Ne oldu yatar dedim? He he. Benzinin gizli attı dediler. Ah öyle ulleneni koğuşlu kovamak. Ya konuşuları en allı kovamak. Birlegen benzini 18. etaj nere taşarını bilmeyden tuvalete girip unitaza gümbür ettirip kuyadı. Yankın yanında ip var. Ip tartıp esen hümür ettirip ekitedik ahı. Kıstağda yankını tartmaydan gelip bize yanında oturadı. Maman girdidan Kohunadan am tojun benzin pahnit dedi. Kiçkine joydan am benzin pahnit dedi. Dan bizlere tuvalete girip gitti. Tuvaletten hem toju benzin pahnit dedi. Dan işki karp ettirip yaptınan zamoku zarta ildirdi. Maman yankı unitaza çıkıp oturadı. Kisesinden müştükünü ap çıkıp müştüke astıranı kıstıradı. Bir joylarından bir paçka kükürtü çıkaradı nam. Cırt ettirip yan kükürtü yakıp astıranı alıştırıp yanıp durgan kükürt çöpünü çeleke taşacak olsa çelek rezin yanışı mümkün he. Yan kükürt çöpünü unitaza hüt ettiriyor. Fizike okugan olsanız la bu benzin dinamit çökmeydi degan. Tuvatya tuvanyanın kükürt çöpüsü barıp barmil lalap dedi. Ya Alavuddin'in sihirli çırağının götellenedi. Tuvatya tuvanyanın kelte yüpke giyedi. Yankı yalın yüpkeni içinden tırmaşıp giteden enseden çıkadı. Spasiti diyeti garittep çağırıp yaptı. İçeride ilingen. Girip gitkende sapsarı mama edi. İşke atsa kapkara bir vecdurttu. Kamatkan iski dedi. Ve yana kaçtık bize. Ve yana gesek ve yanda kıştakindenem yandakindenem küp kar yağıptı. Sileri şavattam yağdıma biltir. Dört günme, beş günme pünküttüğün pünküttüğün kolla yağıp köçelede maşın yürümeye yattık o. Ana şu vaxtları itim var edi. Bağa çıkıp Rex desem gele dedi. Ha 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 dep dura dedi. Üç gün kar yağdı. İşki açacak olsam açılmıydı. Atam çıkıp yan şipilli joya çelli tozalak gelipti. Ondan sonra çıktım lan Rex dedim yok. Sesem çıkmıydı. Rex demen yok. Yankını yatadağan joyuna çelli kürep kürep barsam Rex niç pauzada durgan olsa şu pauzada katıptı. Sel yine deyiverdim pot etti. Adaşasan berekke. Kamera çık haber ne desen. Salam. Kim balassan? Kim balassan? Osman Hoca'nın Osman Hoca. Doktor hani? Apan zor mu eken mi? apam. Hatın adam hiç kaçan aldamıydı. Ne? Yaş bala aldamıydı. İsaf. Hoca buğa. Üzür lekin. Üzür. Ottuza girmeyin sakalın ak eğer hatın yaman bolsa. Yaman hatın ittin kapar. Cencel istep köçeye çapar. Kazaka gitsen başkanı tapar eğer hatın yaman bolsa. Mudam seni takatin tak. Niçelli içsen bu muydu keyfin çak. Ottuza girmeyin sakalın ak eğer hatın yaman bolsa. Yaman hatın yaman yaman. Yeter unda türlü nuksan. Ömrün bir din ahır zaman. İndi atam zor de. Kim zor? Atam. Oldu. İsa. İsa braçke. Gep ýok. Onsoň ýaňky itim ölik galypdy. Atam ölgenini kysynyp duruberdim. Diýen owaz eşidildi. Muny karasam bizleriň bog bilen Ýakup mollalaryň ortasyndaky boga paksa goýulganka. Ortada Ýakup molla tanka bilen şipilli jaýa barýatyr. Beş wagt ýykylyp durady ahy. Imam ahy. Onsoň bir aýak ýene bir aýakdan 15 santimetr kelte. Uruşda kalgan. Onsoň ki ýaňky buwaňy çögirmesi paksadan gönlüp ýokalyp, gönlüp ýokalyp, gönlüp ýokalyp barýatyr eken. Meniňem iflasçylykym kozudydan Ýakup buwa dedim. Ýakup buwaň uzyn aýakyna mündidan zomp edip paksadan kellesi gönlüdi. Zerep, Piterden amasa geldiňmi öýke? Birnäçe gara işlek geldiňmi? Ne gep? Ýakup ata, itim ölüpdi. Şuňa bir kiçginekkine janaza okup berseňiz-ä. A hun diýen ne iflas? A gyzykçyma da her hili gep aýta beresem ýa. Ahy joşaman. A oňa çenli üzüň öl. Joşmasaňam zakon nätip okup beremen. Dededam meni kargap, kargap, kargap rep aýtyp kargadydan giteberdi. Ýakyp buwaňa eşdirip itime aýtdym. Reks ýetmek seni bizi bagtyň ýok eken. Şu ýakyp ataň saňa kiçginekgine janaza okup berse, Piterden işletýän üç ellilik dollary berjek edim dedim. Bir ýandan 75 ýaşar buwaň bir ýarym metr paksadan bizeri baga top edip düşdi. Kar bilden men 40 aýak düýrüme. Ýaňky buwaň üňşedip, üňşedip üç adymda geldi bu. Daha enimi kakyp, Zerep, itim musurmana dep evelinden düşündirmeysem ah ülke. Dollaryň parşiwi mesme. Ine bir-de Hemraga Bally aýtyp durupdy, Hemragyň posrednik diýdi. Posrednik dogrusynda gep aýtyp be diýdi. Säl netorak aýtabereyim. Ese Kazaka baradagan posrednik emes. Piter'e baradagan posrednik. Iflas posrednik. Ýaman posrednik. He, miş. Piter'e zilip gelipmiş, Piter'e zilip gelipmiş, kaýsy zilip kyzykçy. Ekkeliňle gülüşme tapdyraly depmişlerden 25 dana posredniklerini niçe birişini bilessak. Barmak synyk, Mustafa Sandal kedi sakkal koyulgan, eňek sakkal, ense saç ösken, formadım zor, kiçkine som keçesi bar. Pul alyp ýörüdi onda. İsa. Ese öýüňde toý olsun, puluň köpelsin. Hatynyň ogul dogsun. E, bolamay. İsa. Ne oldu ýatyr edim? He. Onsoň 25 posrednik her kaýsynyň kolunda doly doly bala işlidi. Ýaňkyla ýa işlep ýörgen pahyllara pul bermedi. 500 dollar beriş gerek bolsa, ýaňky ballara Eşitişem senetleki, eşitip biliş. Ýaňky ballara 500 dollar beriş gerek bolsa, ýaňkyla 200 dollar beredinan, hyýly balanyň 300-300 dollaryny aladynan şeýip bolup, Zerip baýy çagyryp anetot eşitjek bolady bula. Ha sen keyin maňa aýtdylar, Zerip! Posrednik dogrusynda aýt dedi. Ha sen keyin maňa aýtdym, hemmeň posrednik sile. Meni aýtadan gepim netorak. Hapa bolsaňyzdan niçik bolady? Hapa bogan iti balasy aýtabe dediler. Ese dedim nan menem başladım. Kadim zamanda adamı organizmindeki ezala posrednik olaman dep cencel göteripdi. Şunda göz göz organizmdeki en gerek eza men. Göremen. Men bolmasam gewde laş. Men posrednik olaman depdi göz. Agyz aýtypdy göz magtanma. Men bir nese karalary ýemesem witamin ilik bilikleri ýemesem sen kör bolup galasaň. Hem men söllepem bilemen. Şunuň üçin men posrednik bolaman depdi. Onsoň keyin aşgazan aýtdy agyz magtanma. Men niçeli iýgeniň bilen men siňirmesem seni iýeniň bir tin. Men posrednik bolaman depdi. Öpke öpke posrednik boljak. Poçke poçke posrednik boljak. Hiç kim ýa posrednikçiligi birewe berjek emes. Wagyrdy ketde. Şunda ýürek aýtypdy. Demiňi çykarma ýeçkaň. Özüm posrednik bolaman. Eň köp işleýdam men. Men bolmasam gewdeň tamam. Men posrednik bolaman depdi. Şunda pesde bir weç Adyny aýtaweri uýat gepi ýok kahony da. Pesde ýaňky Pesde güt Indemi oturtdyna silere posredniçiliki gösetemen dep iş etip kyskan Hepde 10 gün demem çykkan emes. Musuram çykkan emes. Men posrednik olaman. Men posrednik olaman dep durgalla 10 günde enesininkini görgen ola. Koy aga. Munça posredniçilik gerek miydi bana? Koy dep hemmesi bir hesaptan gelişip yankı göte posrednikçiligi tapşırdı. Şundan beri ne de göt olsa posrednikmiş. Ey! Twitter'daki posrednikmiş. Kazak'takiler yaxşı. Ese dem saz dem söhbet deni hemra şu deme. Kaçan gerek etsen çık zelipte yereme oturama. Başka kızıkçıların olsam çağır kanına tarat etemen şuydu. Hafız Mevke O'yinçiňden aýlanyň sen o'yinçiňden. Marhamat chiroyli qarsaklar bilan qutlab qo'yamiz Zeripboy qiziqchini. Zeripboy katta rahmat. Davrdoshlар nomidan ming bor tashakkur etamiz. Bo'lmasa sizlar hozir mana shu Zeripboyimiz aytganday damsoz Jeki Chan'a o'xshaysan-ku. Kuyov bola, janyňny aýlanyň seni. Oturaber uka. Oturaber. Tebriklimiz. Resimçi düşürüp ýatmysan? Düşür. Düşür. Ilayim Xudo düşürgey. Kameraçı sana aytganim yo'q. Sen yaxshi kamerachisan go. Ua. Usta aytganlar dedi onu o'xshaydi ekansiz. Yo'q, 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 yo'q. Ese Esdalik nafamet bu yaxshi bo'ladi. Bizlar ham shu bizlar ham ishlaymiz, odam sotamiz. Zirip bilen Zirip bilen resme düştüm de bir yaman cırpıldıysan aparatın işlemin durttu. Ha. Kanı aparat. Hemrağa. İsap. Jo'ralaringizga gap yo'q. Heding. Yiqdi axı valla. Hava. Lekin aka ukam ko'p, og'inim ko'p demediniz. Avda qahramon degan bor edi. Qani to'yda yuribmi, boshqa joyda yuribmi? Yuribdi. Endi undan olishim ham bilinman. Lekin jo'ralari bor edi, da uni bir ikki. Yankı bir jo'rasi bor edi, ya chega qatnaydi. Pas-pasma, xos-xosma. Chegani qatnab 50dan 60dan alasan, ming bermaysan qarab. Qaqqini yana bir jo'rasi bor, bir narsa beradi. Ekmel bire. Ha. E, kaka. Sen qarab. Xoşamet, xoşametim yarıydı o ha. Hey, ma qara, Ürgençden meni ekken ağaň ady kim edeli? Jahangir mi? Yaman kanı bola gene. Bir gemedi gemedi. Aa üzem kim bilen barttı forması bir. Kim ağam? Yetem. İsap. Ekber, janyňny aýnany. İsa. Geçjekde beremiz ha. Ey, kara adam. Bu kurtkeni berdiğinden kisesi dım sayından beripsin. Ese! Giyo bala sen curaların aytınman. Sen curaların akıllı valla. Attı kızılam akıllı. Attım ayakam akıllı. Hoş poslamam akıllı. Akılsızı yok bular. Sen bizim yam akıllısın giyo bala. Hava. Ana indi Zirip boya nöbet be, Zirip boy güldürsün dediler. Kamaz yırıp durma. Yok yok. Ya başka mısın sen? İsa attı. Rahmet Cora. Sağ ol. Sen domullanı balası mesmisən professor? Yaxşı. Yaxşı. Ortakla oyunçunu maktadık kalk yana. Bir çıkıp git. Civanın aynanı. Ese sen çıkıp git bir. Canına döneyim, kurbanın olayım, kara kaşından aynanı. Hüsnü cemalına gıdı gıdı. Ha. Seni bu oynatı bir gelle velgey. Sen şikap üstünde oturadağansan. Bir gel ah, bir gel ah canına aynen. Bir gel, bir gel, bir gel. Yine oyuncu. Bir aylanı be. Yine oyuncu. İsa. Ohay gözünü karası kapkara o aka appak ha. Bizerin toya ey diktor bala. Oyuncu geldi. Oyuncu geldi. Maşından düştü. Hele oynaganı yok. Zor oynuyor mu? Yaman oynuyor mu? Nerinden bilse oladı. Kulakın arkasında. Yani o kulağın arkası kızıl olsa zor oynap, gök olsa eveş oynamıyor o. Figurasın ya figurası dım zor oluşu mümkün. Özün net oluşu mümkün oyun. Özün benim kurvakka diye oluşu mümkün lan yarı oynaşı mümkün. Oyunçunu zor oynumu, nımkala oynumu biliş için sumkesine karaş gerek. Sumkesi ullu bolsa, bu zor oyuncu. Ne üçün onun 3-4 tane giyim başı var. Şu bir giyim başı yarım milyon duradı bunların. 3 giyim baş appargan oyuncu, bu prostoy oyuncu o muydu? Kaşilok da geldi mi? Tamam güllen iskilek gelin yani. o. Bizeni toya birisi geldi. Üşesini giyin başını giyip gelip mi ya? Kindik açık. E, imsim dur lakin kulakını yemen ağzı. Çalbıram sıtıyıp duruptu. Şu Cınnaktin duağı olsam gönlüp duruptu. Yankı vecem şuningin tartıp giyilgen. Hep düşü dese yırtılık gidecek. Onsan yankı kız Maş E otursana halak ber tursam ki çuvalaşamam az. E git bular ölmez. Çeta kobe. Nav desem şunu dep tuttu. O adamı çuvalaştırıp böyle eken. Onsan ki yankı kız maşından düştü. Maşından düşkenine ökçe düşünce İnşa etip duruptu bir veç. Bir hıylı. Bir hıylı. Bir hıylı etik geldi. El atının kar kuruları baku. Hey duruverdi. Yankı bu alayana gelip durdudan. Dedi. Bu ala. Bize dille tamam buldu. İçeriye girip gitti. İş mi diyen kız? İçin oyuncular içe ki için desem. Bunu diyen ne? Ve oturttu. Ondan damkom girdi. Recep Ham'ın, Recep Ham'dan am yamarrak. Bir sawur ekemni. Girdi. Hafızla. Devreye gelin çıkıyatır. Adamlara yığın başladı. Çıkıp bir iki ağır eşil ayt durun dedim makam. Olaram çıktıdan Aba destinden örter dep başladı da. Şu vaxtı yankı kız saçını ülep oturuverdi. Atan yaxşı, enen yaxşı dedimden bir yarım şişe arak içirdim yankı. Akıllı bolup oturgan kız kudurik kaldı. Kaysu dedi. Zetemen az onu dedi. Men bildim ki o kız devreye çıkıp oyuna ölecek yagday kalganı yok onda. Yürüp bardımdan diktor oturadan joyda oturaverdim. Ana indi oyuncu diyen çıkkanda bir birinci oyunda bu tilla qaşlı giyim başta çıkama. Xorazmcha bo'lganda silakchak perlida çıkama. Ansan keyin erepçe başlanganda kindik açıkça çıkama. Türkçede yani ibirine imet selpil selpil ettiredi Şunda çıkama. Yan kız piyan kalkı. Bir çıkışta törtsün hem giyip çıktı. Kellede Xorazmcha takya. Usta İsa Kazakçılar beri Bakı vatağı. He, usta şairtle Bakı vatağı. Hey gittiniz mi siz? Hatın çağırdım aya. Ey şavatlılar bir gap aytacakman. Hatırlanız sizleri alda bürttü. Usta ispat et bereyim mi? Hemra, hatırla alda bürttü cora. İspatı ine ine karap durun. İspatı. Ey hatırla. Erini sövmen diyenin onunla tur. Gördüğünüzde bir sem turganı yok ha. Bala yalganla vida aytadı canım size. Sövme, bileme. Toyda bilinir ahı emmez. Usta. Kolun yok. Kolun. İhtiyarım ana alay. Kaganını vereme. Kolyağa. Gap yok sağa. Sağ olun. Boldu mu? Ha boldu boldu usta. Olsun. Ne oldu ya He. Oyuncu çıktı. Kellede Xorazmcha takya. Eninde kindik açık Arapça göğnek. Peste yankı bir xili ne? Hava oynam. Melek sima bu alemge. Senin din bahtiyar kelmez. Ramp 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 dep duruverdi mi? Kadir ha. Kadama desem. Kadama. Şu baya kellin hani. Yakını. Kelle dinde eke. Etken bu manak bilesen akı, doğru mu? Hava. Sen yüzünü karaya bağırdın şöyle gel şu toy bilen. Yine ülke şu senin şu yaxşı günden şu toylarımıza qarab qatnaşıp duruş. Bu yakına yaxşı edip hizmet edever yaxşı. Yaxşı. Vaktıma sağ gör. Yaxşı. ha. Size size yine bir şiir okuyayım mı? Ayta oy. Ey bir resim yok mu ekki bak resim. Şefim götür verin kay. Sakın saçınızı takmayın. Esa o curanıza dokuyma ya saç gel. Hava aşık. Sapma. Alonnina alonnin tap naçenlik kalonnin. Yankı curanızı kellesi yüzü yürüyen balonnin. Üzüm dokum üzüm üzüm doğrumda dibini dokuyayım ha. Üzüm. Yaman kılıklarım köp yaksına karaganda kızıkçı olarmadım başka işe yaraganda. Eh. Oyuncuğa dokuyayım ha. Es çıktı ya es çıktı. Hey oyuncu oyunun pes çıktı. Yaramen de maktamedin arka yandan ses çıktı. Olsun. Eştaylı, eştaylı. Nede dursam eken? He, sen anrak durun la. Krançını çek. Sonunda Ayşe'den asmak bize ericim. Olsun. Yankı oyuna şulla başlandı kahı. Yankı çıktığından imettirip imettirip oynaş gerekme. Michael Jackson'ı oyunundan tuttu. Oturganları hemmesi maymun olup kaldı. Velgeymen göz değdim amına. ha. Oy dinedi kubu dedi. Yankı apay yere yattı edip. Arkasından damkom geldi lan. Uyalmıysam ha. Cılpanla yatıpsan. Munda etip oynadan olsan beden git devedi. Yankı oyuncu damkoma karap durdu lan. Cık dedi lan. Yanaş kalanla oynap başladı. Yankı oyuncunu kovuverdiler. Hala men ekkeltirmeýän göwer götles diýen oýunçy bar edi. Şuny ekkeldiler. Toý tamam boldy, eşullaçylar bir tim pulsuz kaldy. Hapyzdym hapa. Toý egesiniň ine hemdemi toý bolup durgan bolsa, hemdem ükesi kahama ya jahamma geldi dan. Hapyz kysymmaň. Meni joralarym oturtdy bir de. Kanly ketde, kanly ketde galstuk askan. Kemi hakimiyette Kemi fermer dedi. Sizni sizni bulatnoyla da. Ondan bir eyvanı doldurup oturdu yankıla. Kebap balık gelip yatıptı. Hafız girdinden yine ağır eşullaladan başladı. Sonki ek gelgen oyunçuğa ne o dedi Hafız. Ey, yana bir oyunçu bizeni şermende etti. Adam beşere olayıp bir oyunçuğa okşap çık dedi da. Ýaňky oýunçam, eý oýunçy. Koşdy üleme saçy, inşere düşedan etdi 40 örüm. Asan keyin giyinip durdadan usilitirçi İsmail Hatun ek boku. Şuňa aýtdy. İsmail eke dedi. Tuvalete baryp gaýtaly dedi. Asan keyin İsmail aňa aýtdy. Hawa, bir kemisim dedi. Oýunçyny aýaka tutup geliş gerek edi dedi. Asan keyin ýaňy oýunçy aýtdy. Zerip Ölmeýseň baryp geleli dedi. Ýüri dedim. Oýunçy bilen şipilli jaýa barýatyr edik. Şipilli jaýda üç-dörtüsi durupdy piýa. E, piýalla bar eken, barymman dedi. E sen şöyle enary teýine bit dedim. Ýaňky oýunçy eteki imetip dikledi dan. Enary teýine karaňgyga baryp Oturdy. Şu wagty ýaňkyny örüm saçy boku. Teýine döşelik galgan. Ahy soňy ba, soňy bar. Soňy ba. Işi bejergen. Turgany diý saç bilen çykyp bile ýapyşkan. Geatyr edik, Zerip batga okşysan dedi. Panariki ýakyp aýaklaryma karadym. Çisti. Özüň okşydy dep hunykine karadyk. Hunykem çisti. Batypsan da birew ýagyndysyna karamysan ko. Öýe girmedik, İsmail hatyn äketdi. Ýek geldiň izleme ýa. E tütebi ýatypsylaku dedi. Asan. Şuny dep durberdi. Hapyzam agyr eşullany tamam etip, rap rap tam tam dıbadan henigi dedi. Nigem ýanky oturyşmaga uçup girdi. Dymly duşda kanly ketde kanly ketde ak köýnek giýen galstukly adamlar muny ýep muny ýep oturypdy. Ýanky apaý inşa edip bir ötdi. Şu gülüp açylyşyp oturgan adamlar rengi bir hili bolup. Dedi. Ramp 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 dep durgan joýunda. Dapa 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 etdirip tizleşedan joýunda. Ýanky apaý inşa edip durdan bir tört aýlandy inşa etdi. Ýaňky ýeňiş gazandan güllendi. Kanny ketdala tamam boldy. Daýra çaýtady çalyp durup nigge aýlanganda üç karabez gelýär otur diýdi. Daýrany işe tutdum. Ratat dedi gitdi. Bu oýunçy nätedan işi? Sen kiçek diktorlaram bar, toý buzada ha. Bulara aýt. Ulan aýtmaň öşünlän toý ýok. Magara, saňa nişe sen toý çykar diýme. Sen ýazy geplep durupsan, naw dep geplisen diýme. Assalamu aleyküm, broderler. Bugün mene Hemra Kassapnikinde toý. Diýsen. Şunuň üçin toý çykmady saňa. Sen imana. Ortakla, Büýe Hemra Gassapkinde toý. He, huş gepsile. De harajymça gepleli her gün toý sana. Ey aldasam posrednik olayım. Ana diktorlaram buzady. Men hem köp toýlary karakan etken men. Fermer. Şey. İsa. Sen joralaryň ogşydy o bula, he? Harapdym kany hem uzatady. Sen dykmadyň hiç sabahy dogry. Ýah. Ana, toý buzadan oýunçyny aýtdymma? Toý buzadan şullaşynam aýtdymma? Toý buzadan diktoram aýtdymma? Toý buzadan kameraçam bolady. Sizler köpçülik sizler indi her kanda bir kaçta bolady ha? Sizler Sizler zor sizler. Kaýsy studiýa? Oybek studio. Oybek video manak. Şavat. Oybek video şavat. Asan yangi kameraçyny Ükemi toýuna teklip etwedik. Bir kaset aýt gelipdi. Ahy bir kaseta ek gelipsen. Ýagdaýyň şu eken. Toýuny gerek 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 jaýlaryny düşürdan. Toýuny başyndan ahyryna çenli bir kasetaga sygdyrak. Onda zapasda ony bardy düşürip atdy bu. Balamyzy oturgan hatynlaram bar bide. Hawa, kazakçylar, türkmençiler, karakalpakçylar, hawa, leçekli mamalar, ocak ýan. Toý ýarym boganda ýaňkyny kasetasy tamam boldy. Serep, joralaryň wideoda kino görüp oturyberdi, kasetam ýok. Tazarak bir kino kaset bolsam ap çykyp berewe, üstüne düşürip bereweremen dedi. Menem hatyny çagyrdym. Hatyn diýen ýetmekem şampo urganma, wino urganma. Geldi jyrpyldap. Şkafda tört kaseta bar, tazasyndan birini ap çyk dedim. Hatyn girip şkaf açsa tört kaseta. Birisine ýazylgan Titanik. Ýene birisine Anakonda. Üçünjisine Jeki Çan. Törtünji kaýsy bar edi. Men özüm ýazuwyny koparyp goýberdim ony. Bu bala çaga bilen göreden kino mesedi. Ýa Hemra Kassap diýen birewle gelýän wagtynda içeriden ilip göreden kino edi. Bir hili ýa aýaýa kino edi. Ýa gynap çykypdy hatyn ine. Karasa ýazuwy ýok. Başynda durupdy. Ildiriberip toýuny dowamyny düşürip gitgen. Ateist bilen mamaşka patiýany bergen. Ükem bilen gelini çana girip gitgen. Öýde hiç kim kalgan emes. Ükem gelin bizleri öý adamlary çujoýdan bir adam bar. Ýeňňe. Ýeňňe diýen harap şyplap hyzmatda eken o. Çaý gerekme, nan gerekme. E? Seni öylentiriş gerek. E? Şuna aytamışım. E atası öylentirin buna. Bir gepi düşündirip aytıp ömendürttü, niye de öylentiredin? Ansan ýeňňe kalady eken birgine şyplap hyzmatda ahýan ýeňňe. Saat giçki tört. Biz öýke ýedi ýyl oldy Piterdädi uýana gelmeýän. Çykamyşdan ýeňňe Ulla legen bile iki çelek suw beriň dep. Ýeňňe pahyr jilli olyk kalgan. Welge edim. Azanda berermen kuman bilen ne bilen. O. Çingelek, nişsen? Sağlıkın yaxşı mı? Niçik? Karakaş, bolmasa? Kaçan geldin? Akşam geçti. İsa, İsa. Yaxşı, sağ olunlar, sağ olunlar. Rahmet sizlere. O, min son bergeniye şunça iddia kalan karisam azam var ey. Onu verse yiyecek eken o. O. İsap, İsap sana. İsap. Indi bu bir emes bu kene bu. Sel oraya açtı akı bitti. Poslama. İsap. Pul berişi doktama. Bilimiz taza bu benimle mi Gelin tamanına okşuydu. He? Kudalayandan mesme. Olsun. Bir çelek, bir legen bilen iki çelek su berin depti. Gelin heýran. My giýew kuýundy. Gelinem çujo emes, emmemi kyzy kah. Getipdinem bir jaladan uly legen. Iki çelek suw gelip, giýew balany işkin agzynda koýupdyna, işki takgatdyrgen eken. Ükem çykamyşdan legeni içana tartyp, ikki çelekem suwam ekirip, eşiki kamp ettirip ýapdyna zamoky zank ettirip ildirgen. Ýeňňe heýran. Henne bu Piterde ýüriberip manýak bolup gitmegen bugaý. Nişetjek eken bu dep, eşiki döşkinden içana karasa, ükem ikki çelek suwy legene kuýup, emmemi kyzyna, öteý çumo, legene düş depdi. Ýaňky biçara kyşlakdan giýen saç sirke alap ýatkan weç, meni halamady ogşydy dep, legene çol Kikirdeke gelinçe suw. Ýeňňe heýran. Çümürip öldürme geýende muny. Şu wagty bize ateş çykgan. Garasa ýeňňe. Ateş. Uýalmysmy gelin? Şu ýaşlary aňdy size ýaraşamy? Munda etip karymışdan. Hey daýy. Men hem özü balaňyzy etip durgan kylygyna düşünmeýin durupman. Hawa, özü siz balaňyzyny eldenem alty geline ýeňňeçilik etmedim. Munda etken giýewini görmedim. Hiç düşünmeýin durupman niçe etjekine. Özüňiz bir görüň. Balaňyz manýak bolup gitgen ogşydy. Gelini öldürjek ogşydy. Ekem gelipdi nan ýeňňäni kaçyryp. Eşki döşkinden munda etip içana karasa. Gelin biçara kikirdeke gelinçe suwda. Bizi braçkelle gene diş teberekine aýlanyp ýatypmyş. Honda ateist ne demiş? Ibi. Korkmaň manýak sanýak emes u. Pitere gitmesden burun wulkanizasiýada işli dedi. Ana Toýy bir kaç daha taşak gitdi. Azandasy bizäni Hazarysta salam bolady ahy. Erteňisi güni. Salama çyksala. Häli salam başlangany ýok. Zeripbaý nirde garyndaşy bolsa gelgen. Paşşeneňden tutup sonaneňe çenli. 70 hatyn oturypdy ýaňky jaýdan hatyn işi çykyp ýatdy. Asan Paşşenem aýtdy. Zeripbaý akşamky hyna ýakaryny koýuňla. Hawa toýuny koýuňla. Salam başlanynça görüp oturaly, dedi. Asan karasam, birinji kaseta, ikinji kaseta da ýazyp gidipdi da. Birinji kasetany koýup bermedim, çykan toýy başlandy ekranda. Hatylla görüp oturdy. Tamam bolgandan keyin bir düşünedigan domulla hatyn bar eken. Zymp etdiripdi ýa birinji kasetany ap taşap, ikinji kasetany koýup bergen. Toýuny gelgen jaýyndan dowam edip göçetip gitgen. Görüp otursalar bolup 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 soňunda ateist bilen mamaşka patiýany berip toýlar mübarek çalynyp gelin giýew girip gitgenden keyin ekran bitde lip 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 etip duryp kasetany özündeki kino başlanyp gitgen. Ya fransuz kime, nemets kime, perewozsuz kino diýdi. Oturgan 80 hatyn hemmesi Ölgeýmen! Öçür! Kaça kaç! Birew birewi kellesini basyp ötüp gitgen, birew birew bykynysyndan basyp ötüp gitgen. Tapur tupur! Hemme kaçyp ýatypmyş. Öýde iki karry kalypdy. Birisi kör, birisi ker. Kör işleseni görmedi. Lekin moşny işledi. Ker belanam işmedi. Lekin beladin görüp oturttu. Şunda kör soraptı. Paşa, çıkan, öýe ot aldym aýah. Öçür, öçür dep hatylla kaçyp ýatypdyk. Hür biri ýandym aýah. Paşşany ikki gözi telewizorda diýdi. Oh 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 oh. Sorama sona, sorama. Hazırki kameraçylar kurgay. Ha bular toýuny soňunam düşürmeke karapdyk. Makara aktyky mykany kem aňa ýok diýdediň ot diňku. Sag bolunlar hemişe gülübiriyle. Karsay çallary binde toý olsun. Merhaba. E, öyle bu hani yarma şöylesi mi olsun? Aylanıp gelip salıp berer bu. Kasap. Aytayım Tengeni sen beresen lekin ayta veremem. Birini aytayım ha. Niçkinden? Hakkını aytamız. Ya. Aş kummu kelli kellesi harap boldu kelle. Neçe dedi? Kasap, şaşlikçi. Kazakski posrednik. Ürgenç ne iskimez. Konkursa baryp Birinji orun aldym. Respublikada. Hemmeni ýardym ku dedim. Lekin kise hapa. Karyn aç. Eppadrom diýen bazara gelip durubedim. Öý ýana gite daýy karusla. Aýtyp okşaýdy muny manakda. He? Olsun. Ýaňky jaýda maşynlara nowdap ýazylgan. Ürgençe, Hywaga, Dörtgüle, Beruniýe, Şawata, Hazarysa. Hazarysly bogandan keyin gözüňe dim Hazarysa diýen jaý issi basylama. Ýetmeke okşap baryp durdum ýaňky jaýa. Biznesmenler towaryny ýükläp ýatdy, ýükläp ýatdy. Bizi danadylar. Hä Zerip, öý ýana. Hä men pulum ýok. Saňa pul ne gerek maglaýyn kara mine ber. Bizlere barynça güldürip barsaň, kaýta saňa pul beremiz dediler. Rengin gökerik gitipdi, açmy saýa dediler. Azgına dedim. Bir ana kaýtışyn ketde korganda ok atlanwedik, bitti ok at artwedi. Maşyny bar diýorunda durupdy, ýanynda arakam bar dedi. Şuny garpa ye dedi. Derrew sumkany joýlaşdyrdymdan barsam, ýarym şişeden azrak arak, ýaňky salapan paketde ikki nan birsi birsini basyryp durupdy, ýaňkynda okat bar eken. Nany götersem okat bu! Üstü azgyna pilislepdi. Studentçilik kurgay. Karyn aç wagty pilis silisdep oturmaýdy ekensiň ony. He, şaşlikçi. He? Aýta beriň. Çyrpyldatkany. Ýaman magtandyň na. Ýagşy. Ýagşy. Ýagşy jora. Onsoň Haw. Eh? Aňyrkyny kiseleri dolup gitdi. Onsoň Ýaňky ok atba üsti azgana pilislepdi. Pilisini alyp alyp taşadymdan ýaňky ok atny arak bilen ýerdim. Karyn doýdy. Rahmet aga. İsa. Rahmet aga. Onsoň Aptowuzam doldudan Bismillahirrahmanirrahim Hezreti Dawut dedilerden Eppadromdan çykdydan Harazm ne sen dep tutturdu. Bir 50 kilometre yürügenden keyin kanım jokur etti. Al Zeripbay zaya oladan oldun av dedim. Tamam. Sykryp durupdy. Onsoň bir 15 merte geldim okşady şopur ýana. Aga doktaty beriň. Baryp gelin diýmän. Asan kim aýtady? Zeripbaý pena ýok bide. Maşyny özüni penasy bolady diýmän. Doktatady. Garra arka balon ýana baraman hyňk ededi. Gyra minemen. Ýenem bir 50 kilometr ýürümin bir 30-40 jaýda doktatdym muny. Asaň maşyny içinde uhlap ýatkan starşy diýen bolady eken. Bu şep bolady eken o. Şopur diýeniň bir kul eken o. Awtobusda. Ýaňky turdy. Eý, Zerip diýdi on. Ulleneňe eşek arwasymy ýa bu saňa dedi. Adymda bir toktatasan, adymda bir toktatasan. Kaçan baramyz öý ýana? Ne tolke Zerip. Awtobusyň içindeki hemmäňe aýtganym. Hazy bir penada toktataman. Peterden başlaň, Peterden. Peterden. Başga ýerine, Peterden aýdyň. Şuny aýtaýma. Ah, şuny aýtyp bolýan ese? Ýagşy. Şuny aýtyp bolýan ese, ne? Kasap. Hemmeýem posrednikler taýak ýep öldi. Asan ne tolke zirip dedi. Avtobus içindeki hemmeňe aýtganym dedi. Hazır bir penada doktatama hemmen kutul. Öý ýana barynça doktagan itli balasy dedi. Bir penada doktady erkekler tutlyka hatylla idelike gitdi. Plekden kollary ýuwup ýaňaşkadandan mindik. Heýdeldi. 15 kilometr çydadym zordan. Canavar yer meni dep durupdy. Ikki büklenip şopur yana vardım. Şopur eke ölmeyiz bir doktatı berin. Doktatım man. Ant içtim. Ana şepken var eken. Avtobusun ahırını ötten şepkeni emelle portçeden atıp bere veresen. Ahı hunu üçün bana 50 şepke gerek canım eke. Abi doktatı bere koyun. Doktanman dedi. Ahı şunça hatun şunça erkek var. Doktatı bere koyun. Doktatımman dedi. Bak porçikede emelle bulmasa öl çanda dedi. Sölp, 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 sölp. Ikarısı ahırına gesem Pombark, Vilyur, Atama giyen, Boz Toprak. Ya biznesmenler öveci. Hava. Somkeleri imettim lan. Ayak teyine koyup ya Ikarus'un porçikesine çe yankı joyı yitirip apparış gerek ya. Bir emellep appardım. Asan arzarrak bir materialy topuna açtımdan imetip perde tuttum. Akkay pakkayına mı ayttım? İmetip avtobusdan tutup paradan joy baku. Anşüden asıldım da emellep porçikeye doğuladım. Avtobusam gitip batır 120 ve yana Balam gitti bu 40-60'larda bu yana. Ras bir tört bala toya bar yatır eken keston çalbır kollarında nazik sigaret. Bizer avtobus ötkenden potur. Et. He yetimek ey. Bir iplas nas süflep etdi o. Neri nasy bu? Neden tütep yatıpdy edilisini aýtady ku. Heýlaýym nas çekmeke ýetmeýse ýetmek dese. Ýanyndaky jorasy ne diýdi? Sökünme jora sökünme helem az çekip du. Ýamma ully kişi eken lebini görseň edi. Zordan porçikiye sygyp durupdy. E bir de agala zakas berdi. Hemiş Peter'e barganına aytıp be. Dediler. Ey şu Peter'e aytsan allergiya kozdu ahay. Allergiya kozuydu. Allergiya kozuydu. Kim amondan tayak yenem aytıp benim. Ondan bir orus bize apparıp işletip ürvedi biz dokument. İşlep ýatypmyz ahy. Onsoň pul bereden joýy boku. Şuny beresi gelmedinden indi bir 30 balaga 10 miňden bergende 300 miň som pul berişi gerek ahu. Ama ona ama ona 20 miň rubl berdi da ama onu çağırdı yok et gastarbayterlere dedi. Her hanada törtden, her hanada törtden, her hanada törtden ýatmadyk. Bizleri ýatkan hana, ýaňky zinadan çykgandan keyin birinji, ikinji, üçünji, törtünji iş geldi da. Onsoň höde meniň epikemiň äri bizleri giýewlemiz Rozmet oşum. Meniň ükem uçkun. Men hem koňuşulamyz Ümit Alayna törtümiz ýaş idedik. Uhlap ýatyberdik. Ýaňky Amonyň edik sesi geldi. Kelidordan bir ýürüp ötdi. Büdüdüşk, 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 büdüdüşk. Ansan keyin men oyladım. Al, Amon geldi-ow. Dedim. Ondan keyin birinci işik parka depildi dan. Türt veç pot, pot, pot edip çele doğru çıktı. Yankı kara veç bakı kolundaki anşının şarap, şarap, şarap etken törs kes geldi dan. Iştanyň arkasyndan tutat eken, aýakyňy ýere ilmin üzüňden üzüň bir ýügüret ekensen. Apbaryp ýaňky ata ýoly waku, ata ýola atyp geleberedi. Wark edip düşersen. Ansan keyin ikinji işkem pat etdi. Karşy bizere ýakyn gelýatyrda. Törtünji işik bize kahy. Gizleniş gerek. Trýuma baku. Trýumanyň tömüçgesine sygypman. Hüre! Hüre! Pişik sygmydy. Park etdi bizeri işik. Tört ýatylgan jaý. Üç adam bar. Törtlenji jaýam iş sykgyna. Törtünji adam ýok. Kağıtlary teýi, şkaplary içi somkeýe çakarap çykdylar. Termizi içine çakaradylar. Törtünji o adam ýok. Asan ýankyny içinde Dym korkup. Hafız eşdiň ak siz zakaz etdiňiz muny. Ey, eşdiň ak hafız. Maksa eşdiň ak. Onsoň korkdum okşydy da. Türüme azgına irgandy okşydy. Amon baryp gyrt etdirip açdy. Hasan ki ýanky jaýda men. Ene. Ýanky Nişet sygypman bilinmem böyle. Ýatypman ahy. Ansa ki ýanky amon meni göredna. Ýop binnese. Didi dan telefonyny aladdan meni imetip çüredi ýanky. Men tomuç keli içinde. Başga amonlaram çagyrady. Smatri diýdi. Ýankyla, wa diýdi. Hi diýdi. Ýüzüni dilinde saçymdan tartyp çykardydan ýaňaşkadandan gir dedi. Giribilmedim ýalňyz. Üç amon, üç amon ýaňky Tomuçkiýe meni dykgaslady. Sygmadym. Ahy ýaňky şu korkuşdan ma o adam dym kiçeledi eken. Asaň Amonhana gap baryp durdy. Her kabinetde törtden bogandan keyin törtden törtden urup durupdylar urup. Aýamydy ahy da. Ýa avtomat bilen kanyňdan birini, iniňden birini, arkaňdan birini urup beredi. Kan çykady. Hatda ki sary kanam çykady. Onsoň ýaňky meniň giýewim, giýewim diýmen ahy ýa, ýetmek kep ketdi o adam ýaňky. Giýewim, ükem, Ümit alaýyna atasy ölgenini üç seminşe diýip durupdy. Men urçany bilinmen ýaňky bilen kezleşin desem. Asan ki amon ýana bardymdan Pažalysta dedim. Atpustiti dedim. Menýa dedim tri žina ýes dedim. Hawa dwinasyt detey dedim. Karmit nada dedim. Asan keyin ya amon maňa pat etdirip birini urdy. Asan keyin men ýankyga inşet karamakdan başga hiç nem yok ah. Lapank etdirdi. Dedim. Lapatank etdirdi. Dedim. Saçymdan tutup durdudan yüzümü dizine bir üç merte urdu. Şu iki sapary yani ola bola çalbırı gönlüp duruverdi. Üçlen sapa gönlümün kaldı. Hasan, indi 10 minut ötdüme, 15 minut ötdüme üzüme gelverdim. Ya hele durupdu işe. Birisi ükem, birisi giyevim, birisi koňuşy. Ama onuň ketdesine aýtdym. Ýa nedovolin dedim. Paçimu dedi. Ýa bolnoý çelowek dedim. Wot tri zdorowy ýest dedim. Paçimu ýemu ne biti dedim. Ondan keyin Amon aýtdy. Dogry aýtady bu dedi. Na? Imetip geldi na. Meni bizleri giýewlemiz oşum ekeni saçymdan tutup 3-4 merte çekip urup inşek inşek et berdi ahy. O adam bire urup dursa ýankyny koluna karyma. Oşum eken ýankyny koluna karamydy. Maňa karydy. Seni eneňi pela etemez seni. Sen. Oşum bekem aňka açyk kaldy. Ükemi bardyna ükemem vurdu, hunuňam aňka açdy. Ümit alaýyna dym korkak eken. Wink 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 edip duruberdi. Dym kork. Amon geldi ýanka urgany ýok. Ha dedi da. Korkuzdy da. Ha dedi Ümit. Ha dedi. Huňam ýop binnese dedi agzyndan pakyr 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 törti depdi. Hulam kan kysyk kaldy. Ansan keyin men Nau dep Peter'e gel dep şeer dokudum. Gezip kunacak olsaň, rubl oýnajak olsaň, hatynyňy synajak olsaň, Peter'e gel Peter'e. 100 gram ýutup bilseň, 100 gram ýutup bilseň, girmala tutup bilseň, Hatynsyz ýatyp bilseň, Pitere gel, Pitere. Şurdan, şurdan kaçacak olsaň, uzak ýaşajak olsaň, gerrini taşajak olsaň, Pitere gel, Pitere. Edasy ýok ýamgyryny, karyny, kyzyndan tapmysan namus aryny. Taşajak bolsaň ejel daryny Pitere gel Pitere. Ustasyn e unutasan uýandaki kozy korany uçrataweresen koňuşa owadaki dostu jorany. Isteýän bolsaň Kamil Şorany Pitere gel Pitere. Kamil Şoram şu anda agy. Taksçylyk eder. Men ne iyi jaýy ýok. Usta synykçam şöde. Her hili byzykçam şöde. Zilip kyzykçam şöde. Pitere gel Pitere. Bu Peter. Indi irki zamanda ermeye bargan balla boku. Irki zamanda. Ey Peter'de arıklak geldim eke. Öydeki layt zilip. Çumaň çykypdy ku balam. Hawa. Seni bir ýumurta bereke tutmasak bolmydy. Ýumurta ekge dediler. Arsan, bazara bardym ýumurta satyp oturtdylar. Niçe som dedim. 200. Sizki ne? 200. Sizki ne apa? 200. Bir kempir oturgan eken çelek bilen deň ýolyp oturupdy ýa. Sizki ne ne desem? 250. Ewe dedim. Ha bu konuşulanızda beti 200'den. Sizinkini şahı olmayan ona 250'miş bu dedim. Eyvallah. Sen bizim maldan ama meniki ulan ikidin kompüterde çıkanmaya. Ha inkubatorda çıkanmaya. Üzüm indukni teyine basırık koyup man kara. Her kaysı mış deyin mış deyin. Ulan yumurtasına kara kepterin yumurtası deyin dedi. Onda tip ulan ikine karasam appak yumurtala lekin kiçikenerak. Kempirnikine qarasan qizil ham bor, sarisi ham bor, oq ham bor, lekin toza emas. Loyi bilan, ya peti bilan, qoni bilan turibdi. A san keyin aytdim, hey ene dedim. Mını 50 so'm qimmat satacak o andaki yuvib tozalab olib chiqmaysizmi desem, ey bala, sen alacak mısın yok mu? Sana yuvulgan yumurta gerek olsa erteng namoz jumaya var dedi. Ve yana gelseňdim başgaça hayat. Ýatyr Mers diýdi. Keninden Toyota Mers baryp svetoforda doktagandan Toyota arkasyndan baryp karsa urgan. Mercedesçem dym ýaman adam eken. Eşki açamyşdan Toyotany şopur ýanda ýaňa şopuryny tartyp alyp. Ayağımı urup yatmış, urup yatmış. Beçara Toyota'daki adam ne demiş? Urman ağa urman. Bize Toyota'damız demiş. Ha, Toyota'da boğanın da ne? Ha, Mercedes'in markasından gelip vurup şermende ettin ku. Toyota'da boğanın da ne dese? Düşünmeyin durupsuz brat. Toyota'nın rulu uyan tarafta oladı anırkını urun. Men yana yolda müvedim. Bir bala ýaş ýigit eşitaýla eşitaýla çüss çüss eşitaýla. Bir bala molla buwa ýana barypdy molla ýana imam ýana. Imam buwa dym yhlas bilen geldim siz ýana. Sel güna günah etmedim. Şu günahımı ýüňleýtirjek men. Ne günah etmediň? Ýakynda öýlenmedim. Şuň adym çakyrykla köp bolad eken. Bu acam çakyrdy. Barwedim. Jally joşdy. Ölümden kara içdik. Hatynym bilen çyk git ýatyr edim. Hawa bulut, ýagyş ýagjak bolyp durgan eken. Bu ajam aýtdy, gitmeňle, bugün kalyňla, ezilesile dedi. Kaldyk. Şu günü bu ajam uklap ýatkan jaýynda kikirdekinden çişlep, kanyny sorupman. Molla buwa heýran dedi, ine günah. Bu günah eşnepmez. Üç günden keyin kaynağam çakırdy. Bardyk dym düzde yedik içdik, bolduk piyan. Hatynyma süýenip git ýatyr edik. Ýagyş ýagadygun. Molla ýa kaýnagam kalyňladap aýtdy. Kaldyk. Şu güni geçde kaýnagammam kikidekinden çişläp kanyny içip goýupman depdi. Molla buwany güýzde akaryp gitip, onundan turyp aýnany açyk garasa hawa bulut. Eý iflas, ýagmyr ýagmy öýüňe geteý tiz depdi. Molla buwany şu ganya basypdy. Kalganyny şulardan keyin aýtamyz dostlarym. Kany dostum. Karsek çallar öýünde toý bolsun. Aw. Ýagşy, ýagşy. Rahmat konsertimiz davom etadi. Albatta bu yerda talablar juda ko'p. Ko'p talablar mana Komiljon ustoz haqidagi qo'shiqlaringizni, hind xalq qo'shiqlarini ijro qilishingizni so'raymiz deb juda ko'p talablar. Albatta shu talablarni bajarishga harakat qilamiz. Endi navbat Respublika 97 qiziqchilar tanlovining sovrindori Zaripboy Sobirovga. Marhamat. O'rtoqlar, mana Zaripboyga navbat beraman, lekin shu xalqni oldida aytaman, bachkana so'zlar bo'lmasin, yana gulaveradi deb aytaverma, boshqa nelar ko'plari shunday yozadi, guldiraman deb har xil gap aytaver. Hammasi shu xalqni ko'nglidagi gaplar bo'lsin, yaxshi. Maylimi, kelishdikmi? Kelishdik. Yaxshi. Usta, siz bilan konsertda Toshkentdan chiqdik, to'g'rimi? Men bechkana gap aytaman, bo'g'ani xushamat uraman hazarascha, bo'g'ani gap shu. Ne dedingiz? Assalomu alaykum. Gulgu sevar Xorazm xalqi. Shu ustoz ina Bobomurod akamni konsertine xush kelibsizlar. Shu shu insonni san'atini yaxshi ko'radigan butun insonlar bugungi davramizda. Bu konsertni aytib turgan shu Iqbol studiyasini sardorlarına, Sardor ağama o'zimni katta minnatdorchiligimni bildiraman. Bizani uchishimiz shular bilan. Shu bizani konsert olib chiqadi. Endi Hazariston galalyot bo'libdi bu yo'lda shundan shunga kelibsan bir 10 minut vaqt berdilar. Tapır tupur sizlarni bir güldürüp qalsam. Bo'ldi. Sizlar o'rganchi bilinman. Bizlar Hazaristonda ikki narsa moda. Birisi Hazariston alması olsa, ikkinchisi mamalari ullu-ullu lechaki. Necha yoshligini shu lechakini qarab bilaverasan. Nechalik katta bo'lsa shunchalik qarri. 1,5 metr lechakli bir mamani yo'liqtirdim. Ikki buklar ikki yotirib o'ngina chiqdim. Hey, assalomu alaykum poshshana. E, bu lechakingiz uzunligini qarab dedim, qarri o'xshaysiz. E, bu hayotda hech yanganmisiz? Nesini aytasan oğlum? Hayatımı sorama. Hanaveyran oldu bu hayatım. Uruş görmedi desem mi bu başlanı basmaçı görmedi desem mi hepsini gördü. Lekin yakında dım yamanı oldu. Üyüme bir gelin düştü balam. Aslı gelinemez. Kudulga ite okşudy. Saçymda bir tar kara kamady, agzymda diş kamady, hana weýran etdi balam. Mamalany koýup duralydan, bulany ýaş-ýaş gelinlerinden soraly. Şerip aga ihon ilik goýuň. Bulary gelinlerinden soraly. Gelinlerinden soraýsan, heý.